Gepleyer Adatlyk radio. Habarlar günneligimiz dowam etdirýär. Türkmenistanyň dolarlaryň gara bazardaky narhlary soňky 2 aýyň dowamyny rekord derejelere baryp ýetdi. Dolar söwdügärler şu günler dolar 9 manat 80 tenge bilen 10 manat aralygyny satyn alýarlar. Satanlaryna bolsa 10 manat 30 tenge, 10 manat 60 tenge aralygyny satýarlar diýip Adatlygyň yerli çeşmesi Aşgabatdan habar berdi. Türkmenistanyň dolarlaryň resmi kursy 3,5 manat narhyna saklanýar. Emma muňa garamazdan soňky aýlarda dolarlaryň gara bazar narhlary günni sanap diýen ýaly ýokarlanýar. Ýogsa arasynda 10 gün bir hepde bazar narhlary saklanan ýaly hem edýär. Maglumat üçin aýdylsa, geçen ýylyň noýabr aýynda dolarlaryň gara bazaryna bir Amerikan dolararyny 6 manat 40 tengeden satyn alyp 6 manat 80 tengeden satýardylar. Ma'lum bolýaly, valyuta alış-çalış operasiýalaryna girilen çäklendirmeler geçen ýylyň oktýabr aýyna 1 dolararyň 8 manata çenli baryp ýetmegine sebäp boldy. Emma 2016-njy ýylyň noýabryna gara bazardaky dolarlaryň bahasy 6 manat 20 tenge çenli ardanlady. Dolar narhlarynyň häzirki ýokarlanmasy halkara tölek sistemasy bolan Vizanyň Türkmenistanyň banklaryna hyzmat etmegini togtatmagynyň ýanına gabat geldi. Habarly adamlaryň tasdiklamagyna görä Türkmen banklarynyň Viza kompaniýasynyň öňündäki belgiler şeýle-de Türkmenistanyň maliýe häkimetleriniň tölek kartlarynyň ulanylmagyna girdiýän edenetlikli çäklendirmeleri Vizanyň Türkmen banklaryna hyzmatyny kesmegine alyp geldi. Mundan öň Türkmenistanyň banklarynyň daşary ýurtlarda giýje günlüğüň dowamyny nagdlaşdyryp bolýan puluň möçberini 50 dolara, nagdtal sowdanyň möçberini 200 dolara çenli kemeldenligi. Munyň üstesinde öz hasabyňdan şeýle çäkli terişden haraşlamagyň hem aňsat başartmaýanlygy hakynda habarlar çykdy. Şonuň bilen bir wagtda dolar Türkmenistanlaryň durmuşyna gitdigiçe çuň aralaşýar we ilatyň günnelik güzeran, ýaşaýyş aladalaryna barha ul täsir ýetirýär diýip yerli çeşmeler habar berýär. Munyň sebäbi aýdylmagyna görä ýurdun bazarlaryna satylýan azyk we senagat tarytlarynyň bahalary dolarlaryň türkmen manatyna gatnaşygyny berk baglykda kesgitlenýär. Ýurtda öndürilýän azyk we senagat tarytlary muktar taýdanny, hil taýdanny ilatyň islegini kanagatlandyrardan has berdi. Bu ýagdaý bazarlaryň daşary ýurt tarytlaryna diýmek, dolarlaryň narhyna garaşlylygyny güýçlendirmese gowşatmaýar diýip adynyň efirde aýdylmalygyny soran yerli Finç Adatlyk radiosyna aýtdy. Şeýle-de Türkmenistanyň dolarlaryň bahasynyň durmuşyň tas ähli uruna täsir ýetirýänligi aýdylýar. Ogle ýerjek, gelin edinjek bolsaňda dolarlaryň bahasy täsir edýär. Häzir gyýyz üçin salynýan galyň möçberdi. Almal halatlaryň, gyzyl kumuş şaýlaryň bahasy barha artýar. Olaryň bahasy dolarlaryň türkmen manatyna bolan gatnaşygy esasynda ýokarlanyp gidip otyr diýip Adatlygyň başga bir söhbetde aýtdy. Onun tasdiklamagyna görä toý bilen bagly harytlaryň hem köpüsi daşary ýurtlardan getirilýär we ençeme elden geçirilip üstünden bir näçe adamyň haýır görmegi bilen satylýar. Dolarlaryň gara bazar narhlarynyň ýokarlanmagy Türkmenistanyň işsizleriň işe ýerleşmeginiň hem barha kynlaşmagyna alyp gelýär. Adatlyk radiosy bilen söhbetde bolan Aşgabatly işsiz häzir işe girmek üçin pesinden 2000 dolar para sorulýanyny, munyň 21-22 min manat pul bolýanyny aýtdy. Adynyň aýdylmalygyny soran mali işgär türkmen manatynyň häzir 2009-njy ýylyň pul reformasyndan olarky derejesinden hem pese gaçanlygyny aýtdy. 2009-njy ýylda dolarlaryň gara bazar narhy ortaça 25-26 min manatdy we käte 27 min manata ýetýärdi. 27 min manata häzirki pula geçirseň ol 5 manat 40 tenge bolýar. Bu türkmen manatynyň häzir 2009-njy ýyldaky reformadan öňküsinden hem ikisi hümmetini ýitirenligini görkezýär diýip mali işgär Adatlyk radiosyna gurrun berdi. Türkmenistanyň resmi metbuatyna dolarlaryň we manatyň arasynda gatnaşygyň üýtgeşi we bazar narhlarynyň ýokarlanyşy ilatyň ýüzüňiz bolýan maddi kynçylyklary barada maglumat berilmeýär. Ekspertler Türkmenistanyň garaşsyzlyk ýyllaryna iň agyr ykdysady krizisini başdan geçirýänligini aýdýarlar. Bu kynçylyklar häkimetleriň erkin valyuta alış-salyşlaryny ýatyrmak bilen baglykda her iki ýagdaýa gelmegine sebäp boldy.